Giç ýagşy hormatly adamlar. Oňa Sapar aga hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Kemine salam, illeşler salowmalikim. Sapar aga köpden bäri ekranda ýokduňyz. Hawa, Kemine dynç aldyk biraz. Rugsat berdiňiz özüňiz. Dynç çykdyk. Türkiýe. Hawa, onda Sapar aga dynç alyp bolan bolsaňyz. Ýörükleriň arasynda dynç aldyk. Hawa. Ýörükleriň otelinde. Ýöne biraz irräk barypdyrys. Owa. Ýa deňziň suwy sowugrak eken. Oňa kim jogapkär bilmedim. Giçräk, ýa gijiräk gelin. Sowuk bolýandyr maý aýlarynda. Aý bu ýok, ýöne bir hepde gijiräk gelen bolsak boljak eken. Hmm. Sapar aga. Da bu gün men sizden ol Ya bundan soň näme bolar, we nädip bolar diýlen soraglar gaty kän bilýäňiz. Hmm. Ildeşlerimiziň we garşy tarapyň has takygy ors tarapyň gyzyklanýan zatlary-da bular näme etjek bolýar diýlen ýaly. Bizem elmydama aýdýas, biz etjek işimizi gizlämzok, açyk diýip. Hawa, indi şo barada bu gün Sapar aga sizden dem alsak, hawa, mundan soň näme boljagyny gürrüň berýär Sapar Yklymow diýip bir temanyň başyny goýduk Sapar aga. Eýýäm tema başyna goýduňmy? Aý tüweleme. Hawa. Bor. Biri gürrüň bermeli-de, ony hemme kim gürrüň berip bolanok. Bor. Bor. Şonuň üçin. Hmm. Gürrüň berip başlabereýin. Hawa, Sapar aga, söz sizde. Diýme, ilki bilen näme boljagyny gürrüň etmezden öň, hawa, elimizde nämäň bardygyny, hawa, nirelek ýetenimizi, näme üçin ýetenimizi, hawa, soň üçünji nemede, hawa, muny näme üçin üýtgetmelidigini, hawa, näme üçin degişmelidigini gürrüň edeli. Ondan şonda alak Mehmet başlasak. Maksat o belli bor. O näme üçin etmelidigini oňa da düşüneris. Şu wagt Türkmenistan döwlet gurluşy diýip alylla indi döwlet ýogam bolsa ýaňky aşyry merkezleşen diýseň bärden aýdýar-da bir döwlet gurluşy bar aşyry diýlenem bärden aýdýar aşyryňam aşyrysy O bir adamlyk döwlet-de, şu birleşip bir adama ýetipdir. O-da bir merkezleşen döwlet sistemasam diýip bolanok buňa. Soltanlyk diýip atlandyrsa has dogrusy bor. Soltanlykdygyny atadan ogla geçişem saýlawsyz üçünji prezident-de Türkmenistanda. 130 ýyldan bäri hiç saýlaw ýok-da. Bolmadyk. Saýlawyň nämedigini entäk türkmen düşünenok. Nädip geçirmelidigini bilýän, biljek bolýan o adamlaram kän bir bardyr öýdemzok. Formalny bir zat bolsa bolýar diýip şoňa kaýyl bolýan gatlak bar elbetde. Ol olaň ony mazmunynda manysyna düşünýänlerini aňlatmaýar-da. Saýlawsyz saýlawlar diýen ýalak bir saýlaw formal. Türkmenistanyň döwlet gurluşam formal. Owa, indi bu soltanlyk, indi akylly soltan bolaýanda da şu wagt ýöräp biljek ýagdaý ýok-da. Biziňkileňem akyl hallan ýagdaýyny ildeşler gaty gowy bilýändir. Bäşinji klas derejesindäki diýseňem men gaty jomart boldugym. Şu üçünji, dördünji klas derejesindäki. Ýeke döwlet başynyň ýolbaşçysynam aýdamok. Döwlet apparatynyň intellektual derejesi şo derejede şu wagt. Bular ýalak neme? Soltanlyk bolanda-da ýaşama mümkinçiligi gynansagam ýok. Ol ýeke halka-da neme däl, daş-töweregindäki döwletlere-de degişli. Şolaň döwlet biz hökümetde hukugymyz bar, hakymyz bar, nemämiz bar diýip ýörenlere-de degişli. Bu-da dargamaly. Bulaň özlerini halas etmeli ýagdaýa gelýär-de. Näme üçin özlerini halas etmeli diýlen demä-de biz soň degineris. Bu wagt neme edip durmaly. Indi bulaň bu şeýle. Ony näme üçin şeýle bolupdyr diýlen sorag bar-da ortada. Ine, bu umuman aýdylanda türkmeniň akly bilen edilen işem däl kemine. Buňa-da gaty dogry düşünmeli. Ine, gibridni uruş diýip eşidensiňiz. Ukrainada Krymy alanda Orsýet şony ulanýardy. Türkmenistanyň üstünde 25 ýyl bu ýaňky başlangyjyny 94-nji ýylyň ortalarynda neme etdiler-de, start berdiler. O ýaňky nemäni gök yşyk ýakdylar-da, şu proýekt başlamaly diýip. Ol öz içine nämeler alýardy? Uly ýaňky resimden, uly suratdan neme edeli? Şoňa seredip düşündirjek bolarlar. Ilki bilen ýaňky jemgyýetiň bir ahlagy bolýandyr. Ahlagy çökerýärler-de, ýok edýärler. Ikinji degradasiýa. Degradasiýa diýmek, ýagny ylymsyz, bilimsiz gatlak ýetişdirip başlamaly-da. Çökermeli ylymy, bilimi, bilgini, bilgi öň plana düşmeli däl-de. Öň plana düşmeli zatlar başga. Başga bolanda näme? Bir suwjuklyk, ýaranjaňlyk, ýalan, şoňa meňzeş neme. Muny orsça aýdaňda ilki bilen demoralizasiýa diýilýär-de, ýagny ahlak meselesi, moral diýmek. Hawa, onda degradasiýa medeniýeti hem degradirle edilýär-de. Ylymyň, bilimiň hem. Ondan öň bu proses başlamaka ýetişen adamlar bar-da. Ýuka gatlak bir intelligensiýa ýetişipdi-de, şu 95-nji ýyllara. O-da galyňam däldi, gaty ýukady. Onam ýok etdiler. Her türli bahanalar bilen özem bu zatlar hemmesi türkmeniň eli bilen etdirdiler. Ýöne aňyrsyndaky aktýorlar belli. Türkmenler bilenok muny köpüsi. Biz bilýäs, sebäbi içinde şular bilen söweşip ýörüs. Ýöne açyk bolmasa-da şeýle gaty güýçli sürtüşme gidýär-de 94-nji ýyla çenli. Ony bilýän bilse bardyr welin ýöne biziň türkmenlerimiz öň döwlet gurup, ýykyp, dikeldip neme edip gören bir tejribämiz ýok-da. O zatlar gelejekde näme netije berjegini özümiz bilip bilemizok-da. Ony näme üçin etdiler? O-da bir sorag alamaty. Ýöne şony etmedik bolsalar biz şu wagt nirelerde bolardyk diýlen bir sorag bar-da. Men şoňa-da jogap bereýin. Sebäbi meň kärim, hünärim döwlet planlaşdyryş diýip aýdarlar türkmençe. O şol 5 ýyllyk, 15 ýyllyk, 25 ýyllyk, 50 ýyllyk planlary edýän adamlardan men şol bir iň kulçewoý adamlardan ýöne möne däller. Ne şu 2020-nji ýyllara Türkmenistanyň ilat sanynyň nemesi 13-15 milliona ýetmeli. O bir ikinjiden Türkmenistanyň ýerasty baýlyklarynyň resurslarynyň. Eýýäm razwedenny diýilýär-de, ýüze çykarylan mukdarynyň on iki ýarym, on üç trillion dollardan geçýänini bilýäs-de. Şu wagta çenli Türkmenistan on-on bäş million, on iki, on üç, on bäş millionly Singapuryňam üstünde ýaňky ykdysady nemesi bir döwlet bolmaly. Ol ýeke Türkmenistan beýle däl, Türkmenistana goňşy, ýagny şu region goňşy nemeler bardyr, Eýran, Owganystan, Özbegistan, Gazagystan, deňziň aňyrsynda Azerbaýjan, şolaryň hemmesinde-de gaty uly täsirimiz bolmalydy. Özem serhetlerimiz çenli açyk bolmaly-da. Şu wagt Ýewropa Birligindäki birlik bar-da. Şoňa meňzeş beýleki respublikalaram şo derejä gelip bilýärler-de. Sebäbi biri-birinden görelde alyp. Özem bu region ýeke şu Orta Aziýany balanok. Ýaňky Ortaýeriň içinde ýaňky Demirgazyk Kawkaz diýilýär-de. Rostowdan ýokaryk. Ondan Demirgazyk Kawkazyň bu gapdaly bilen Ermenistan, Gürjüstan, Türkiýä çenli, Trabzona çenli ýaňky serhetsiz bir ykdysady zona ýalak bir açyk zona bolmalylar. Bu sag gapdalymyzda, ýa çep gapdalymyzda diýen Owganystanyň içinde-de owgan şu wagt bolup ýören zatlaryň hiç biri bolmaly däl. Owgan ýaňky ýoluny üýtgedip, bir gelişip, dünýewi ýaňky Şu medeni bir döwlet nemesine girip bilýärdi-de. Ýa biz şo goňşy bolup şolara şolar ýaly täsir edip bilýärdik. O taýyk ýaňky 2 trillionlap o Amerikan pul ýatyrmasam gerek geldi. Onuň pulunyň şoň ýüzde bir bolanda-da şo taýlaryna kän täsir edip bolýardy. Özem öň plana bilgi, ylym geçýärdi. O bu wagt ýalak ýaňky din, şoňa meňzeş nemeler dälläni. Ylym, bilim bu baýlyk şu taýlardadyr. Indi şu regionyň şeýdip göz öňüne kartany açyp bir seredip görüň. Şo taýda ýer asty baýlyklarynyň resurslaryny göz aýlap görüň. Eýrany alyň, Owganystany alyň, Gazagystany, Türkmenistany, Özbegistany, Azerbaýjany. Şolaň ýöne topragyň aşagyndaky baýlyk dünýäň ähli energiýa resursynyň Ýarysyndan gowragyny şolar çykarýarlar. Göz öňüne getirip görüň, nähili döwlet, şu taý nähili region bolmaly. Bu nemäni bu karty oýnatmadylar. Oňam sebäpleri bar. Sebäbi biz 92-nji ýylda ähli Orta Aziýa respublikalaryny bir ýerik getirip şu zatlaryň nemelerini edýärdik-de. Gürrüňlerini edýärdik. Özüm gatnaşyklarymyzam bardy. Nä Orta Aziýadaky şo wagtky ýagny intellektual resurs bilen şu düşünjeleri durmuşa geçirip bolýardy. Şo potensialymyz bardy. Ýöne buny uly aktýorlar, esasanam Orsýet bu zatlaryň hemmejesiniň öňünde öňden görüp, öňde geçdi-de. O geçeniniň hem büyük sebäbi şu regiony, ýa şu wagtky gören ýagdaýyňyzda saklamak ýa şu derejä getirmek. Şonda Orsýet bu taýda oýunçy bolup bilýär-de. Bolmasa Orsýet ýalak neme ýa-da başga neme şol regionda ýa geopolitikanyň nemesini kän oýnabam bilmeýärler-de. Şu diýýän kartam. Durmuşa geçen ýagdaýda. Ol ertir geçer. Ine şoň başlangyjy. Ine ýene-de bir saý-sebäp bilen Türkmenistan bolar. Olam öňünden aýdaly. Buny ne ýitiren zadymyz şol. Indi şu wagt Türkmenistanyň ilat sany näçedir öýdýäňiz? Belli däl diýersiňiz. Ýöne 3-4 milliondan kän däldir. Ýöne içindäki Türkmenistanyň içindäki oňa-da ýetýän däldir. Daşyna çykarylandyrlar. Daşyna-da gysyp çykarylandyrlar. Ýurdy şolara dar bolar ýaly edendir. Her kim çykyp bilse zor. Bolar ýaly ýurdundan itilip çykarylan adamlardyr. Ony türkmen entek özi düşünenokda. Sebäbi çykanlarynda-da para peşgeş pul berip çykan. Indi siz özüňize seredip göräýiň-de, daşyna gelip gören ildeşler şo zatlary ýaşansyňyz. Ýöne problema türkmeniň özüniň gullugyny bilmezligidir. Ony bunu bilmeýän ýeke bir ýa sowatsyz işçi gruppa nemes gatlagy däl ýa-da pes bedelli garyp gatlagy däldir. Iki-üç diplomly, ylmy derejeli biziň ildeşlerimiz hem bardyr. Özleriniň gullugyny, hiç bir hukuklarynyň ýokdugyny şolara çenli bilmeýänleri gaty kändir. Şu gün şeýleräkdir. Ýok. Indi meseläň agyrlygy guly gulçulykdan çykarmak gaty kyndyr. Sebäbi oňa guluň ilki bilen özüniň gullugyna düşünmesi gerekdir. Gulam oňa aňsat düşünýän däldir. Ony düşünäýende-de gul gulçulykdan çykaýyn diýip dyzap duran gul bolýan däldir. O-da seýrek bolýandyr. Ine, meseläň kyn ýeri şo taýdyr. Ýöne hakyky, ýagny ähli perdeleri öňünden tirip aýransoň, ýalaňaç nämä seredýäň-dä? Ýagny şu Türkmenistanyň tenine diýeli-le. Ol guldur. O guluňam ýagny ýokarrak derejeli gul diýilýär-dä, işe derde ýaraýan. O-da däldir. Şoňam aşagyndadyr. Elinde käri, hünäri ýokdur. Ýagny dünýä seredip, dünýäň gidişadyny, ýagny niräk barýanyny, nemesini okap bilme nemesi, ukyby 99 prosentinde ýokdur. Ertir näme boljagyny bilýän däldir. Şu günki, şu sagatda tapjak çöregi şo awdyr, pişesidir. Ähli maksadam şodur. Ony her kim özüni aýna seredip nemetse görýändir. Şol ýaňky gündelik günübirlik diýilýär-de. Ol günübirligem däl, sagatlyk bolýar-da türkmeniň nemesi. Şolar ýalak derejedäki biziň ol sowatsyz gatlak diýmäýin, sowatly gatlagymyzyň şolar ýalak düşünjesi bar. Ýa bu gaýlyganç hem gaty gynançdyr, gynandyryjydyr kemine. Bundan çykmaly biz. Nädip çykmaly? Hawa, nädip çykmaly? Nädip çykmaly diýlen soragy, hawa, kimler çykmaly? Adamlara degişli-de. Hawa. Indi ilk bilen guluň gullugyna iň bolmanda akyly ýetmeli. Sebäbi zaýa bolan jemgyýeti zor edip bagtly edip bolanok. Mümkin däl. Ondan buny zor edip etmeli bolanda näme üçin etmeli diýlen sorag çykýar. Men näme üçin jan malymy demem orta goýup birini zor edip men bagtly etmeli diýlen sorag elmydama öňümde keserip dur. Şoň üçin biziň düşündirjek bolýan zadymyz ilki bilen jemgyýet niräk ýetendigini, bu ertesiniň hem ýokdugyny, bulaň gezip ýören adamlaryň ertesiniň ýokdugyny ol bir gaty bir neme-de däl. Öler gidersiňiz, hak edensiňiz. Şular ýalak durmuşa hakyňyz bu adalatyň bir nemesidir. Ýöne bigünä çagajyklar bar-da. Şulardan dogjak, dogan Özlerem bir wagt bigünä çagalardy. Hawa, özlerem bir wagt bigünädiler welin indi şu wagt ullakan adamda. Çaga dünýä indirip özerde. O çagaň düýbünden günäsi ýok-da. Ýetip kuzuna. Biz şu çagalary näme goýup gidýäris? Ýa näme goýup gitmeli? Ýa diýlen sorag elmydama ortadadyr. Adamlar şony ýa düşünmejek bolýanlarynyň sebäbi ýa başda aýtdyk ýa jemgyýet demoralizowat edilen, ahlak taýdan gyrylan, ýem edilen, bozulan. O jemgyýet keseldir. Türkmen jemgyýeti ýeke türkmen neme jemgyýet däldir. Ähli postsowet jemgyýeti keseldir, ýöne türkmen hasam erbetdir. Bu ýaňky ahlak bolmasa, Nähili gowy kanun bolaýsyn, işleýän däldir, hiç bir düzgün hem işläp bilýän däldir. Ahlaksyz tüjaret hem bolýan däldir. Alyş-beriş söwda-da bolýan däldir. Ol önümçilik ýa başga zat beýlede dursun. Ahlak bu zatlaryň Hudaýydyr, dini nemesi. Temeliň hem temeli. O bir ýeri fundament guýýaň, şoň aşagynda ýer bardyr. Şo zemin gaty bolmalydyr. Şo nemäni, binany göterip biljek toprak bolmaly-da. Ahlak şo toprakdyr. Ýagny, ýagny sen temeliň, fundamentiň aşagyndaky neme bolýar-da. Şo ýagny akyp duran çägäň ýa-da batganyň üstünden eme sen fundament guýmarsyň. Ahlak ýok bolsa bu zatlar hiç biri, hiç biri işleýän däldir, işlemesi mümkin hem däldir. Ahlagy din bilen biraz regulir edilýär. Soň bilim, bilgi, medeniýet bilen neme edilýär. Şu wagt Türkmenistanda ahlak diýlen zat ýaňky prinsipiň aşagynda-da. Ahlak diýlen düşünjäniň özem ýalňyş oturdylan. Ahlak bir aýallara degişli bir zat ýalakrak ýagdaýa-da gelen. O-da dogry, aýallaryň palanyň aşagyna seredip neme edip ýörler. Ýaňky soltanlaň bu zatlara düşünmändigini aňladýar-da şu zatlar. Şonuň üçin biz bu soltanaty ýykmalydyrys. Ýykyp, döwleti halka bermelidiris. Ýurduň eýesi, Watanyň, döwletiň eýesi halkdyr. Muny biz halka bermelidiris. Şu wagt halkyň elinde däl, bir adamyň elinde. Onuň adyna familiýasyna Berdimuhamedow diýilýär onuň ýöne. Bu soltanatyň bir görnüşidir. Ýöne akylly soltanlar hem bolup geçendir taryhda. Ýöne bular olaryň tohumyndan däldi. Şularyň tohumyny yzarlaňda-da içinden bir iner çykmajagy, ýagny ýük göteren iner dölünden däldigi görnüp dur-da. Ýowa, şony aýdanda Sapar aga ine soltanatam edil özi guran ýalak düşünilmesin-de. O soltanat ýa-da ýörite gurdurylan ýa-da. Ony onam aýdyp bereýin Kemine. Ýa-da Nyýazowyňam goragy diýildi, ahranasy diýilýär-dä indi türkmençe-de şo ors sözleri türkmen demäň içine girip gidipdir-de. Terminologiýa bolup. Ýa prezidentiň ahranasy diýlen bir zat bar. O-da ýüzmi, müňmi sanyny bilýän ýok. Müň diýenlerem bar, 2000 diýenlerem bar, 100 diýenlerem bar, 500 diýenem bar-da. Bize oň üneme sany önümli däl. Şolar prezidenti gorýarlar diýlen bir imaž diýeli, düşünje berýärler. O illeşler näme men gaty professional nemeden aýdaýyn, olar prezidentiňi gorýan däldirler, olar Türkmenistandaky çykýan nebtiň, gazyň turbasyny gorýandyrlar. Ine, şo günlerden bäri şu güne çenli. prezident goralýan däldir. Ýa gaz turbasy goralýandyr. Şoňa jogapkärdirler olar. Prezidentiň howpsuzlygyna ýa beýlekisine däldir. Şuňa gaty gowy düşüniň. Şu 1000% hakykatdyr. Siziň demesini gözüňizi gorkuzmak üçin, propaganda üçin o zatlar ulanýandyrlar. Onuň ýöne şo gurluş. Sebäbi düýbünde gerek gurluş däldi. Ine Nyýazow birinji sekretarka, Gapurow birinji sekretarka. Üç sany adam bar, şolar gorýar. O birine men gaty gowy tanýan Sapar Seýidow soň KGB-niň başlygy boldy-da. Çagalykda ýa agam nemesinde lesniç plaşatkada bir nemede ýaşaýanlar-da. Küşt oýnaýardym men çagakam şolar bilen. Şo şo döwürlerde Gapurowyň Ganteratdy, telehranit. Şoň ýanynda ýene-de bir iki sany adam bar. Soň ol Akmyrat Rejepow boldy Nyýazow. Ol iki adam, üç adam ýeterlikdir Türkmenistanda. Prezidenti awlap neme edip ýören adam ýok. Bolanam däldir hiç wagt. Geregem däldir. Sebäbi gerek däliniň nemesi Ýa şular ýalan sözleýär ýa ýa nemeleri ýalan diýip bolýar-da. Sen 97 prosent halkdan ses alarsyň da saňa müňläp ahrana gerek bu. Bir bir düşündirişi de şu. Oň ikisem ýalan. 97 prosent ses alýanam ýalan. Saýlawyň bolany ýalan-da. Onuň oň halkdan gorkýany ýalan. Halkdan gorkýan ýala etmeli. Olar turbany goraýarlar. Şo prezidentler şolaň elmydama diýenini edip ýörer adam bolmalylar. Şolar şolarsyz ýa şolaň çykyş et, neme edýän zatlarynyň ssenariýalaryna çenli şo ahrananyň arkasyndaky durýan adamlar ýazyp berýär. Ruhnamany Berdimuhamet neme Nyýazow ýazdy diýip ýörendirler türkmen. Ýok. Ýok, aşagyna seredin. Hramowyň familiýasy çykar. Otветственный redaktor ýa ýene bir zat. Şolar ýalak. Ýa hemme çykyşynam şolar ýazýan. Orsça ýazýandyr, oňa türkmençe terjime edýärler. Ýa kuhnya şeý diýip işleýär. Şonuň üçin bu soltanaty ýykmaly. Ýykmasaňyz bu soltanlara da ýaşaýyş ýok. Bular çaga çugasyny halk linç edýär. Ýani onam aýdan öňünden. Şolaň tohumy bilen ýeke soltan däl, soltanyň töwereginde egilişip demeşip ýören bir topar ibneler bar. Şolaň tohumyna çenli halk linç edýär. Biz şolaryň goramaly-da. Bir medeni döwlet gurjak bolsak. Kanun esaslarda boljak bolsa. Biz şo kanun bilen goraňyzda-da halk bunu goratmaýar-da. Sebäbi bunuň eden zatlary 50 müň diýip deme diýýär-de, 60 müň, 70 müň ony bilýän ýok. Soň orta çykar. Şu ölen adamlaryň hasabyny halk ýedi soramaly. Sorar. Ganawumyz bar diýibem, o-da ýadyna düşer. Ýok, deme barda Sapar aga, gorky aýrylsa, soň ar alma duýgularam gelýär-dä. Hemmesi gelýär. Köp duýgulary şol häzir gorky diýýäs-de, gorky däl-de. Bu-da gorky däl, bu-da deme, ýaňky öwredilen Gorky. Öwredilen gorky. O häsiýet. Hawa. Gorkam dälläni. Ýok, sesiňi çykarmaly dälmiş. Hawa. Hawa. Soň sesini çykarmaýar, soň hawa daşyndan seretseň gorkýan ýaly bolýar-da. Hawa indi bu soltanaty nädip ýykmaly diýlen soragy kän berýärler-de. Näme boljak soň? Hmm. Ne ilki bilen aşyry merkezleşen döwlet sistemasy bar. Şony desentralizowat etmelidir. Ýa-ni şu piramidany tersine çöwürmeli. Piramidanyň ýokarsynda soltanyň oturan bolsa, bular soltan bolup soltanam däl bolup ýöne şeý diýeli, indi halka düşüp olary ýalak edip neme edeli, düşündirjek bolary. Owa. Ne bu zatlaryň hemmesiniň sudury bardyr. Bir kän bir täze zat oýlap tapylmaýan ýalakdyram bol ýöne sudur bolan zady bir rekonstruksiýa etmek ýagdaýy bar-da. Yani öň gulagy öwrenşeler etrap ýolbaşçylygy diýip adamlar gulaklarynda bir galan zatlar bar-da. Men şo zatlara esaslanyp biz ýerli dolandyryş diýilýär-de. Bu manysy ýurdy halka bermekdir. Biz ýurdy, topragymyzy, suwumyzy, baýlygymyzy, nämämiz bolsa, howamyzy halka bermeli. Halka nädip bermeli? Halk ýurduň eýesi bolmaly. Biziň konstitusiýamyzda-da, hemme konstitusiýalarda-da ýazylýandyr. Türkmende bardyr. Kaýtsyz, şertsiz egemenlik halkyňkydyr diýen. Hmm. Hiç oň şerti, nemesi ýaňky e, bolanok-da. Şo zatlaryň hemmejesi halkyňkydyr. O häkim, höküm nemesem halkyňkydyr, halkyň elindedir. Halk bolmasa döwlet bolýan däldir. We döwletiň eýesem halkdyr. Diňe halkdyr, başga hiç kimdir, hiç bir soltan, moltan o zatlary ýadyňyzdan çykaryň. Şonuň üçin ýerli hökümetleri döredip başlaýar. Ýa oň manysyna düşer ýaly edip aýdyp berende, siziň hojalygyňyz hojalygyňyzy kim gurnap bermeli, gurşap bermeli? Özüňiz siz. Ýa şony biri daşyndan siziň hojalygyňyzy dikeldip berýän bolsa, siziň hojalygyňyzyň eýesi şo daşyndan gelip dikeldip berýän bolmaly bor. Siziň çagalaryňyz şoňa meňzeş. Men neme manysynda aýdýan. Siziň eýäňiz şo bolmaly. Siz hem şoň guly bolmaly. Ýa-da gol astyndaky bir zat bolmaly. Şonuň üçin ýerli hökümet diýmek, ýagny öz hojalygyňyz şony dikeldýäňiz, maşgala bolýar. Ondan öz obaňyz bardyr, öz toplumyňyz, obaňyz. O-da siziň uly hojalygyňyzdyr. Şonuň düzgün tertibi, eşreti, etikasy, estetikasy, onuň üpjünçiligi, arassaçylygy, ýene başga nemeligi hemmesini size degişli. Obany gurýaňyz. Onuň öz etrabyňyz bardyr. Ondan has uly siziň hojalygyňyzdyr. Onam siz etmeli. Daşyndan biri gelip etse, nähili bor? Şu wagt daşyndan edilýär. Ýok. Nähili boldy? Sizi Türkmenistanyň sen nemesinden, serhedinden gysyp çykaryp syrtyňyza depip nirede gezýän bolsaň şonda gez diýip götüňize depip kowup goýberdiler. Siz şu wagt Türkmenistanyň 60 prosenti, belki-de ondan hem kändir. Watansyz, watandan kowulan adamlar, elinden watany alnan adamlar. Eliňizde dokumendiň-de ýokdur. Bu nämedigini bir siz bir göz öňüne bir getirip görüň. Siz kim? Gul diýdim men. Gullugyňyzam bilemok. Gul, özem el dokumentsiz gul. Ýöne gulum diýen. Eliňiz hünärsiz gul. Siziň käriňize, hünäriňize müňde biriňde belki talap bardyr bir ýerde. Ýokary hünärli nemeler. Galan 999-yny garyş etmelisiň. Ýa tapan işiňi etmelisiň. Garyş etseň. Ýagdaý şol bolýar. Şonuň üçin biz şu wagtdan öyle neme dukan, soltan otyrka ýerli hökümetler hökümeti nemäni eline almalydyr. Oba arçynlara çenli. Ondan döwlete degişli öň sizi gorkuzyp ýören guramalar bardyr. Döwletiň KGB-si diýýär, polis diýýär, prokuror diýýär, süýdi diýýär. Şolaryň hemmesi ýatyrylmalydyr. Terrorçylyk edip ýörenler-de. Obaňyzdan hem kowmalydyr. Olarda hiç hili neme ýokdur, özem şony obaňyzdan kowulmany hak edýärler. Şol adamlaryň günäsi bardyr şol. Ondan ondan başga ýagny merkezden iberilen ýolbaşçylaryňyz bardyr. Etrap, welaýat, arçynlyk, milisiýa ýene tapawudy ýok. Birem bolmaly däldir. Hemmejesini ýok edýär. Kowýaňyz, götüre depýäňiz, demekde maňlaýyna berýäňiz. Ýöne ýaşaýan ýeriň topragy bilen hemme zat size degişlidir. Siz siziň eliňizde bolmaly. Ýerli hökümet özüňiz saýlarsyňyz. Bu biziň ata-baba ýaşap gelýän demämize, ýagny uklad diýilýär-de, ýaşaýyş tarzymyza, filosofiýamyza hemmejesine gabat gelýändir. Öň türkmen şeýle ýaşandyr. Tire-tire bolup, neme edip ýaşaýandyr. Topbak-topbak bolup. Öz ýakynlary bolup. O ýerli neme, öz ýaşulularam bardyr. O maslahatlaram bardyr. Nemelerde toý diýilýär, biziň toýumyz ýalak o neme däl, o öň şo maslahatlara toý diýilýän eken-de. Türkmen kinolarynda zadyny görýänsiňiz. Şo biziň taryhy nemelemizden bir esaslanyp neme edilip çykarylýan filmlerdir. Hudožestwnyý nemeler kändir welin ýöne düýp nemesinde türkmene düşüner ýalak nemedir. O ýerli hökümetdir şo. Ýerli hökümet öz nemesini saýlar. A bu ýaňky öň bir soltan bardy, indi 70-80 sany soltan geldi diýilmez ýalak, şo ýagdaý gelmez ýalak. Bulaň öňünde bir ýaňky şu ýerli hökümetiň çözýän 10 sany nemesi bardyr. Meseleler, ne kemine sen şony okap ber, öň ýerli hökümet barada gürrüň edemizde şu zatlaryň gürrüňini etdik-de. Ýerli hökümet ne şu 10 soraga, 10 sany problema jogap berýändir. Şoňa degişli öz gurluşlary bolmalydyr, bölümleri bolmalydyr. Şoňa mynasyp adamlary ýerli neme özleri saýlap goýmalydyr. Hawa, Sapar aga, ýaňky 9 nemäni öňem bir gezek görkezdik, ýöne köp wagt boldy. O ýene-de okap bereýin. Ýaňky ýerli hökümetler diýýär, ýerli dolandyryş ýa-da has takyk aýtsak, ýerli dolandyryşyň üstüne düşýän 9 sany hökman suratda etmeli nemeleri bar. Soň onuň daşynda-da öz isleglerine bagly edip bilýärler. Sebäbi netijede bular şol obada ýaşaýanlar ýa-da şäherde ýaşaýanlar bolup bilelikde karar alynýar. Şo obanyň içinden saýlanýarlar, saýlananda-da. We olardan biri çaga ýetişdirmek, ýagny çagalar bagy e, bilen üpjün etmekdir. Bir ýarym, iki ýaşyndan başlap eýýäm alyp başlamaly işleýänleriň işini aňsatlaşdyrmak üçin. Soň çaga bilim bermek ýa-da eğitim 6 ýaşyndan 17 ýaşyna çenli, ýagny 12 ýyllyk e, näme-de umuman aýdylanda. Soň sosial hyzmatlar. Sosial hyzmatlar gaty möhümdir bu taýda. Ýewropanyň hatda ýa Amerikada-da sosial hyzmatlar bar, Türkiýede-de bardyr. Kyn ýagdaýa düşlen wagty bir adam şony şo taýdan çykmagy ýa işsiz galanda şol nemeler edilmek ýa-da näme diýilýär? Umuman, köpçülige degişli we köpçülige peýdaly bolan işler. Gartaşanlara ideg hyzmaty, ýagny bu garry adamlar, pensionerler bardyr. Soň şolaryň ideg işleri bilen şo ýerli dolandyryş ýagny halk gyzyklanýar. Maýyplara goldaw hyzmaty. Eger üns berýän bolsaň şu zatlaryň hiç birisi edilmeýär Türkmenistanda şu wagt. Näme üçin edilmeýär? Ýa-da merkezi bir sistema gurupdyrlar. Ýa-da ony has merkezi edip pikir etseňiz, ine Kremline çenli gidýär-de merkezi onuň. Şonuň ýaly bir ýagdaý bar. Ýa-da Türk e, Türkmenistanyň dolandyryşy Türkmenistanyň içinde däl. Problema şu taýda. Altynjy o saglygy goraýyş we tebigaty goraýyş. Ýagny daş töweregi saglyk. Tebigaty gorasaň saglygyňy hem goraýaň diýlen düşünje-de bar-da, şonuň üçin ikisi bilelikde gelýär. Adatdan daşary ýagdaýlar bar, tebigy hadysalar nemesi ýagdaýy. Ondan soň şäher planlama meýilnamasy. Ýagny bir obanyň gurluşy, tertip-düzgün nähili bolmaly? Mysal üçin derýanyň boýundaky nemelerde derýa näçe ýakyn gurup bilýärler. Şo risklerini hemme zadyny hasaplap berip bilmeli soň. Şertleri bolmaly. Ýer titrände şul öý gurlan öý ýaňky bolýarmy? Kadalara laýyk gelýärmi şo zatlary neme etmek üçin. Ýa hemme zadyň düzgün tertibi bolmaly-da. Soň sanitariýa, arassaçylyk we kanalizasiýa nemeleri iň uly problemadyr. Buna mysal üçin kanalizasiýany Aşgabatdan gelip biri çözüp bermez-ä. Edil şonuň ýaly şu 9 maddanyň hemmesem şol nämä meňzeýändir, kanalizasiýa mysalyna meňzeýändir. Aşgabatdan gelip kanalizasiýanyň dyky dykylyp dykylmadygyny, barmy ýokmy bu zatlar bilen gyzyklanmaly däldir, ýalňyşdyr. Ýaňky Bolýanam däldir şu wagt ýaňky türkmeniň obalary nemeleri etraplary ýöne taşlanan 30 ýyllap ýöne ýöne zyňylan. Hawa. Meniň Türkiýede giden obalarymyň hemmejesinde tualeti kanalizasiýa baglanan we öýüň içinde diýýänki altyapy nemesi-de. Umuman bu Ýerli dolandyryş bar şondan. Hawa, indi ýaňky Sapar aga aýtdy-da, hojalygyňy kim gurup berýär diýip sorag sorady. Mysal üçin, siziň ýeriňize aýalyňyz bilen öýlenip berýän barmy ýa-da äriňiz bilen öýlenip berýän, durmuşa çykyp berýän biri barmy? Şonuň ýalak-da, ýaňky hojalygy özüň gurýaň hemme zadyny. Karary Ol ýurt biziň öýümiz, ullakan öýümiz, ol başga neme däl. Ýa, şonuň ýaly bu ýagdaýam, ýaňky obanyň planlaýşy. Ha, soň ýene bir zat bar bu taýda. Pul gazanylan girdeji ýene näme salgytlaryň ýaňky 97 prosentine çenli ýerde galýar ýaňky şu obaňyzda galýar gidenok ýaňky merkeze. Semine ony dem etmedik ýörite biraz gyrarakda goýduk. Ýaňky ýa şu zatlar etmegiň nemesi bu zatlar edilýän bolsa pul nirden gelýär diýip sorap biler. Ýaňky pul alynmaýar. Ýaňky pul alynmaýar diýende obalardan pul alnyp o merkeze ugradylanok. Bank sistemasy aýratyn. Ýaňky häzir modern döwletleriň gurluşy bardyr. Bank sistemasy e, bir merkeze bagly däldir. Merkezi ýokdur. Ýaňky bank da ýa. Nädip düşündirip bor ýaňky türkmen nemesinde. Şo zatlar bilen işleýär ýöne şol nemäniň obanyň öz eden girdejisiniň 97 prosendi. özünde galýar. Ýaňky ýol oňarylan wagtda ne bilmedim ýol oňarylyşygy sosial hyzmatlaryň nemesine goşup bormy? Demek kemine bolýar. Ne bu bu zatlary men biraz raşifrowat edip bereýin, bir açyp bereýin-de, düşnükli bolar ýaly. Ine etrap diýende, etrap bolanda, bu ýeri bolýandyr. Etrabyň ýeri. Käbiriniň demesi 20-30 müň gektara ýetýändir. Ondan känlerem bardyr, 50 müň gektarly, 100 müň gektarly etraplaram bardyr. Şu etrabyň ýeri, suwy, ýeriň aşagyndaky, üstündäki hemme zady şu halka degişli. Indi şeýleräk düşündireli-de. Şoň üstünde zawod, fabrik bolsa-da, önümçilik bolsa-da, şo etraba degişlidir. Eger-de şu günki gün, ine, şu güne çenli näme bolup geçenini siz özüňiz bilýäňiz. Siziň etrabyňyzda merkezden iberilen bir şahs ýa şahsyýet ýa bir topar siziň etrabyňyzda bir önümçiligi eline geçiren bolsa, mysal üçin, Baýramalyda matly zawod bar. Şo matly zawodyň direktory Ahaldan bir ýerden getirip oturdylan bolsa, ýakasyndan tutup dyňk goýbermelidir. Şo fabrik ýerli nemedir. Şo taý şony husulaşdyrarsyňyz. Oňa bir şertleri bor. Biz döwlet meselesine-de geleris. Döwletiň hem iň soňy döwletsiz bolýan däldir. Döwletçilik nemesem bardyr. Oň manysy, mazmuny şu günki görýäniňiz ýalak däldir, beýle bolmaly däl. Indi toprak siziňki, topragyň alty, üsti näme bolsa şo ýerli nemäňki. Şondan önýän önümem şony öndürýänleňkidir. Merkeze döwlet nemesine bu düzgüni bardyr. Ýa salgyt. Sebäbi käbir ýerlerde ne Ýolöteniň bir ýerinde gaz ojagy bar. Ullakan gaz ojagy bar. O Türkmenistanyň ähli nemesine ýetip duran neme. Ana şolar ýalak nemeden o salgydy balansir edip, hiç zat önmeýän, entek ýatyrym ýapmaly ýerler bolýar-da. Döwletiň funksiýasy şolar ýaly funksiýa bolýar-da. Şonda alak ýaňky şuny bir adamlaryň ýaşaýyş şertleri bir deňeçerräk bolar ýalak ýagdaýa getirip biler ýalak bunu balansir edýän ýörite bir neme bolýar-da arada. Ýok, gaty aşyry kän girdeji berýänlerden biraz alyp hiç zat näme ýöne tozap ýatan ýerler bar da, hiç zadam ýok. Ilki bilen biraz etjegem bolsaň ýatyryp ýapmaly. Ine şolar ýalak ýeri neme eder ýalak deň deň hala getirer ýalak ýa döwletiň şolar ýalak hukugy bar da. Bu nedir? Ine, ýagny ýerli hökümetiň girdeşisi şo taýdaky önýän nemeden ondan her ýerli hökümet öz territoriýasynda önümçiligini ösdürjek bor, gazanjyny köpeltjek bor, sebäbi girdeşisem özüne galýar-da. Firma ýaly-da. Hawa. Ondan akyl gerekligine has dogry düşünip başlarlar. Ýöne ýaňky diplom satyn alyp spesialist bolunmaýandygyny öwrenersiňiz. Eliňde hünäriň bolmalydygyny sizi durmuş mejbur eder şony. Kärli, hünärli adamlar bir zat öndürip bilýärler. Şoňa basym düşersiňiz. Onda öz ýa bilmedim 20-30 sany öz fermeriň dörär. Süýt berýänler çykar, et çykarýanlar, et öndürýänler çykar. Ekerançylyk bilen meşgul bolýan çykar, zawod, fabrik gurýan çykar içinden. Dikin dikýän, ýene bir zat edýän, maşyn bejerýän bir topar neme bar. Ne ýerli hökümet şo zatlary ýuwaşlyk bilen özem hemme ýerde hususy. bazar ykdysadyýetiniň nemesinde ýöremeli. Ony ýerli hökümetem bolan özi edenok-da, hususy neme edýär. Şolaň malyna, mülküne garant, kepil bolmalam şolardyr. Oň üstünde kanunam bardyr. Ýöne kepil hiç kimiň malyna, mülküne ýa-da başga nemesine hiç kim hüjüm edip bilmez ýaly. Ýöne muny nädip etjek, etdirerlermi diýlen sorag orta çykmaly. Hökman çykar. Ýa soltanlygy men saňa diýip berjek adam ýok. Berjek bolup ýörenem ýok. Buňa-da geçiji bu belki-de elmydamalyk bolmaz soň sebäbi geregem bolmaýar-da. Ýa-da diýjek zatlarymyzyň nemesini bu wagt ilki bilen goranmaly bolýar-da. Käbir zady güýç bilen almaly bolýar. Ine, mysal üçin, Ahaldan getiren zawod berekleri berjek gelýär-de, meňem ine 700 sany işgärim bar diýýär-de. Eline-de ýarag berdim, alyp bilseňiz alyň diýýär-de. Şonda sen nätmeli? Mesele. Şoň üçin hem öz ýaňky oba nemesinde öz howpsuzlygyňy özüň gorar ýalak ýagdaýa gelmeli. Ýöne parahat zamanynda on-on bäş sanak ýaňky öňki milisiýaň ýerini tutjak ýöne köne milisiýa sistemasy bolmaly däldi. Gerek wagty eline ýarag alyp biljek adam bolmaly. Käbir halatlarda indi ikinji krug diýeli buňa. Köpräk adam gerek bor, 50-60 sany. Ýöne üstüňe hüjüm edip neme etjek bolunýan ýagdaýlaram bolup biler diýlen hadysalardan hem goranmak üçin 70-80 adam gerek wagty Olaryň hemmejesi ýa üç etaba, dört etaba bölmelidir. Parahat wagty hiçden gerek däldir. Belki-de özüň özüňden gorarsyňyz. Şony özüňiz alarsyňyz. O nemede-de siziň eliňizi, goluňyzy açmak üçin milisiýa prokuror, KGB diýlen organlaryň hemmejesi ýatyrylmalydyr. Obalarda olaryň hiç biriniň işi ýok, edýän zatlaram ýok. O arçynlaryna çenli, ýagny şu şu režime hyzmat eden adamlaryň hiç biriniň ýiti bolmaly däldir. Ýöne nemesem däldir. Ýiti bolmaly däldir. Ýa sebäbi içinde günäsizem bolup biler diýýärler-de. O sesiň çykarman oturma-da günädir. Şu zatlary şulaň sesini çykarmany üçin bolan zatlar, şu zatlar. Ýa wezipeli adamlar wezipesini düşünip, düşünmän Ýa netije erbet bolansoň tapawudam ýokdur. Nä men bir ýokardan aşak mysal getirip bereýin-de. Nä mejlis diýeli, millet wekili diýeli. Formalny seredeňde saýlanyp baran adam manysyny berýär-de. Bu şeýle-de bolmaly, kanun boýunça şol ýaly bolmaly. Ýöne o formaldygyny hemmämiz bilýäs. O formal bolsa-da, şol adam şo taýda oturan bolsa, Şo taýam baran bolsa. Men düşünmedim. Meň elimde hukugym ýok diýýänem bolsa. Ýa şu Türkmenistanyň şu günki ýagdaýyna gelmesine şol adamlar günäkärdir. Özem 1000%, o 5%, 3% däl. Ýa-da nä halk maslahat diýip alalylar. O takally nemeli ýaşulular oturýar diýip, aýal Deputatlaram bar. 2000, 3000 oturýan wagtlaram bolýar. Ine, halk maslahaty diýmek näme diýmek? Biraz şoňa üns beriň. Onuň kanunlary, konstitusiýany okaň. Türkmen döwletiniň iň ýokarky organy. Akly. Bekasy nämesini diýseňem iň ýokary orun, şondan ýokarda orun ýok. Sen şu ogruň bolarsyň dani türkmeniň şu günki düşen nemesine sen jogap bermeli. Düşünjäň ýetmeýändigini bizem bilýäs. Düşünjäň ýetmeýän bolsa, o da döwlet bolýar. Ne? Bu söz agram bolsa, näme işleýär o da? Şoň üçin günäsi ähli ogurlaň günäsini üstüne goşaňda-da bulaň günäsiniň nemesini aşýan däldir. Şol adamlar tohum bilen günäkärdir. Neberesi bilen. Ol men bilmedim, düşünmedim, näme etmedim. Ya bular köplenç nesilden nesle-de geçýär. Ol kakasy Zorlap getirdiler, näme etdiler. O zatlar. Ýo ýo zorlap getirme mümkinçiligi ýok sebäbi para bilen girýärler o işe. Ýörite şu işi men etjek diýip ýa para berip girmek diýmek eýýäm şertleri bilýäň, kabul edýäň. Para berilmän zordan owa sen şul işde işleýäň, owa ýogsam seni ýa mysal üçin owa tussag edýäs diýse o aýry mesele. Ýöne para berip girýärler, parasyz bir neme ýokdy o taýda. Ýene kemine şol adamlar şu döwleti şular ýaly ýagdaýa getirmezlik üçin gurnalan zatlar, ýöne bular perde edip ulanylýar-da. Ýa-da ine Döwlet howpsuzlyk komiteti diýýär, ady üstünedir. Gowy, siz döwletiň howpsuzlygyny goramaly. Döwletiň howpsuzlygy diýmek näme diýmek? O bir ikinji ne ýagny 13 12 trillion dollar barada neme etdik-de. Ýaňky 12 trillion. O 15 million halk barada bolmaly halk. Ikinji ýyllarda 14 15 13 million halk bolmaly. Ýok, ölen bäbekleriň hem hasabyny soramaly. Ýaňky dünýäde iň ýokary bäbek ölümi Türkmenistanda. Ine, döwlet howpsuzlyk şu zatlar, diýipler. Kelläňiz bilen. Hiç kelläňiz däl, tohuňyz bilen jogap berersiňiz. Halk sizden şuny sorar. O sizi biz halkyň elinden alybam bilmeris. Halk sizi bu zatlara düşünensoň linç eder. O ýaňy dogan çagaňyza çenli linç eder. Goruma da aňsat däl. Sebäbi bu zatlar ýa bäşinji klasly düşünjesi bolan adama bu düşünikli. O ýa türkmen soltanatynyň intellektual derejesiniň üçünji, dördünji klasdan ýokary däldigini şo zatlar bilen subut edýär. Şo zatlar şo subutnamadyr. Siziň ýa beýniňizde bilgi bolup hiç zat ýok. Ha bar zadam bolsa ýalňyş zatlar bolar. Ýene ýagdaý şonda. Ha, bulary näders diýilýän nemeler bar-da, bulary atmaly, ýakmaly, bakmalymy? Bulary türme çydarmy diýip. Ýok, bulary ýaňky sizi şu wagtky türkmeni 50-60 prosent türkmeni daşaryk nähili sürgün edilen bolsa, şolardanam neme şertlerde sizi, siziň tohumyňyzy deberäňiz bilen, käbiriňizi atarys, ýakarys, etme edilmelidir günäňiz nemesine görä. Ýakylmalyňyzam bardyr. Basylmalyňyzam bardyr. Ýöne siziň entek bu zatlara ýöne hözirini görüp ulalan çagalaryňyz, çuwalaryňyz, nemeleňiz bardyr. Bularyň hemmejesi Afrikanyň bir ýerlerinde sürgün edildi. Sürgüne gerek bolsa döwlet serişde aýyrar, pul berer. Sizi şo taýda Eliňde-de 2 aýlyk pasport bererler. Pasportyňyz nemeden soň ony nirä gitseňiz gidem diýip bilerler olar. Siz eden zadyňyzyň nähilek zatdygyny özüňiz beräýiň. Şo zatlary görmeli. Siziň jezaňyz meň pikirimçe şeýle bolsa dogry bolmykan diýýän. Eden eden çekmeliler. Hemme zat geçip duran. ýagdaýa geldi-de Türkmenistanda. Türkmenistanda bir tüýtlek neme boldy kemine. Indi mallarda seleksiýa diýip neme edilýär-de. Biz tohum at çykaryp bilen millet-de. Seýis demesinden düşünjämiz nemesi bar millet bolmaly-da. Itimiz gowy, atymyz gowy seýisläp bilipdir. Goýnumyz seýisläp bilipdir. Ine sarça goýun, ýalak goýun çykaryp bilipdir. Ýöne ynsana gelende bizde ýagny ters seýislik diýýär-de, otrisatilnyý seleksiýa diýilýär. Biziň Türkmenistanda şony ýagny Ors patyşa gelensoň şeýdip oturdypdyrlar-da şony. Ol imperiýalaryň edýän oýunlary bizde şol işleýär-de. Otrisatel seleksiýa. Ine, şu size soltan edip goýan adamlaryň nemesine seretseň, ibnedir bir topar. Şular diniň aňyrsynda dur, ineriň nemesi ýokdur. Ýa ýük göteren, ýa kerwene O kerwende iner bolsa, ýük ýerde galmaz diýilýär-de. Şolar ýalak ineriň leweresinden ýa dölünden önen o türkmen hökümetiň içinde şu wagt apparatyň içinde birini tapmarsyňyz. Ibnedir bir topar. Puş. Şolar ine watanyň dönügi diýilýän adamlar şol. Watanyň dönük, halka dönüklik edilen nähili edilýäninem sen bilmeýän bolmaly-la biziň milletimiz. Bize halk dönügi diýip 25 ýyl şeýdip gezýärdiler-de. Men bir uniwersitetiň rektory ýalak ýa-da dekany boldummy ýa-da men millet wekili boldummy? Men dönük bolar ýalak. Hmm. Asyl dönükler näme etdi? Asyl dönükler ne? Cahil nesil yetiştirdiler. Bunu e, demoralizovat etdiler. Şu ekranda çykyp gören suwjuk nemeler bardyr. E, şol proýektiň bir nemesidir. E, şahalarynyň biridir. Şu mediada ýuwan nemeli döredijilik işgärler diýýän. Hmm, döredijilik. Sapar aga, indi men şu taýda bir zada düşündim, ýöne açyk ildeşlerimize belki düşnükli bolan däldir. Ine, häzirki şu ýagdaýda, ýaňky ine soltanaty ýykmak üçin diýdik-de, soltanat nemesi düşnüklide. Bu soltanaty ýykmak üçin ine şu 9 madda bar. Şu 9 maddany ýerli halk özi edip başlamaly. Ha bunu etmek üçin hem ýaňky nemeleri kowmaly. Ýa kowmaly diýip e, sypatlaýyn aýdylýar-da. Şolaryň oba ýoguna ýanmaly-da ýaňky. Şolardan gutulmaly. Arçynlar, häkimler, polis, molis ýaňky şol terrorizm işini ýerine ýetirýänleri dogry obadan, şäherden çykarmaly. Indi şondan soň e, ýaňky täze Türkmenistan gurlup başlanýar, ýaňky düzgün tertipler ýöräp başlaýar. Şondan soň e, asyl uly hereket boljak. Ýani şomy? Düşünilen zat, ýaňky şu zatlary edenden soň şo bolýar-da. Näme, e, kemine e, bu bunu ni bir düşünikli bolar ýalak neme etmeli. Ýurt halkyň eline geçmeli. Men ony başda da aýtdym da. O şu wagt siziň eliňizde däl. Ýan topragyňyz da siziň eliňizde däl. Topragyň üstündäki, astyndaky baýlyk hem siziňki däl. Şondan habaryňyz barmy? diýlen soraga özüňiz jogap tapjak boluň. O gazyňyz hem siziňki däl, nebtiňiz hem siziňki däl. Ýa illeşler. O Berdimuhamedow hem däl. O soňky o taýam gaty möhüm. Siziň hiç zadyňyz ýok. Toprak hem siziňki däl. Toprak siziňki bolmasa, ýurt hem siziňki däl. Şu topragyň üstünde men jaý saldym diýip ýören adamlar bardyr. O jaý hem seňki ýalakdyr, ony seňki däldir. O men. Kärende potrat ýerim bar diýýärler-de. Seňki däldir. Ýerem seňki däldir. Şoň üstünde eken zadyňam seňki däldir. Seňki ýalakdyr, ol däldir. Däldigini görüp ýörsüň. Bir ýyl ýaşansoň. Ýöne jaýymda ýaşap ýörün diýýäniňiz bardyr. Gowy. Wagtlaýynça bar. Ýöne üstüňizden haçan buldozer geljegini bilýäňmi? Müňläp müňläp adamlaryň üstü jaýynyň üstünden buldozer ýörändir. Näme üçin? Şoňa düşünip bilýäňmi? Şolar men jaýym diýip ýaşap ýören adamlar şolar. Ne öň e, Garadamak diýip nemesi bardyr, da, köne jygyrlyk diýilýär-de, Watkomat hmm. kino teatryny o zatlara ýykypdyrlar-da. Şo taýda indi e, Krasny Krstden tä şol ýeme çenli, Bekrewe çenli e, hususy öýler bardy. Şo taýda ösen adamda. Şu Krasny Krstden ýokarlygyna. Özem oturymly türkmen nemesi. O taýda orus kirsem az. Bolsa bir prosente ýetýän däldir. Hemmejesini üýşüroklar. Esasy şu Aşgabatly diýilýän milletiň uly bölegi şu taýda. Ýerli diýilýän. Özem pulan jaý diýilýär-de. O hususy. Hemmejesem hususy. Döwletiň nemesem ýok. On müňläp, ýüz müňläp adam bar. Şolaňkam, şolaňky düşün. Şolaň üstünde traktor goýarlar. Eskawator goýarlar. Çaý saldylar. Ha, ol näme üçin etdiler? Onuň sebäpleri bardyr. Ony biz soňky demelerde neme ederis? Bu üstünde neme edip durman. Şo türkmeni, ýagny milli nemesini dargytmak üçin edýärler-de, şo taýda howp bar. Bolmasa ne şol raýonda bir tigramda 50-60 müň adamyny köçä çykaryp bolýar. Ony biz 89, 87-nji ýyllarda saýlaw edilenlerinde ondan deňäp gördük-de, bolýan zat. No, şon, şonuň üçin aýran bolmaly. Adam gerek däl. Ne, o 89-njy ýyl ne menden kiçisi bardy, Yklym Yklymow diýip. O saýlawa gatnaşdyk-da, neme, o hakyky bir sapar Türkmenistanda hakyky saýlaw bolandyr 89-njy ýyllarda. Ne, şonda birinji sekretary bardy, komsomolyň birinji sekretary Habib Durdyýew diýerdir. Habibulla Durdyýew. Tejenli tanap ýören neme. O döwletiň nemesi, komsomolyň birinji sekretary, döwletiň iň ýokarky nemelerinden biri. O Yklym aga-da ýurist, ministerstwo ýustisiýada otdeliň başlygy, uprawleniýäň başlygy. Şony ýeňdik. Özem külüni çykaryp ýeňdik. Hiç nemesiz. Özem de şol şol raýondan da ýöne bir bir aýlanyp geçdik de. Biziň özümizden diýip. O Annagül Jülläýew, o Neme Gumanow diýip nemeler bardy, bir sapar konsert berdiler, bar demeden. Özem döwleti ýeňdik. Olaryň arkasynda döwlet bar. Döwlet resursy bar. Ondan ýeňlen soň ýaňky nemäň sekretary bardy. Üçünji, dördünji sekretardy. Ataýewa diýerdiler bu. Aýal adam şo gelip ötünç sorap, Paşa döwleti ýeňdiňiz. Onuň ýöne sizden haýyş. Sebäbi kabul näme şu bolmaly diýýär-de. Ýöne ýeňlen biz boýnumyza alýas. 89-njy ýyl. Ýa o-da bir mertlik, boýnumyza alýan. Döwlet bilen çekeleşip neme edip bolar, bolýar diýdik. Bu topar şaýat bardyr. Yani ynanmasaňyz soraşdyryp görüň, diri adamlar bardyr, bu zatlara şaýat bolan. Ine, şol raýon şolar ýalak raýon. Nätdiler? Öýlerini ýykdylar. Owo. Dargatmak üçin edipdirler ony. Milli nemäni bolmasa. O çarşap ýatan ýer kän. Onu Türkmenistanda ýer kän. Hmm. Neden? Şonuň üçin siziňki däldir. Siziňki ýalakdyr. Men iş edýän, pul gazanýan diýip ýörenleriňizem bardyr. Iş adamlar diýip özüne hak ýörenler bar-da, 5 manat gazanýandyrlar. Относительно diýýändirler orslar. Ýagny üstüňden ýaňky buldozer gelýänçä diýeli. Düşünip gorýarlar. Seňki däldir. Seňki ýalakdyr. Ýagny şu gün seňkidir, bolmasa nem. Ýeke ol Türkmenistana-da degişli däldir. Umumy postsowet nemesindäki o milliarderler bardyr. Şolaryň hemmejesiniň puly, mülki, maly özüniňki ýalakdyr. Bul özleriňki däldir. Ýani onuň ne şu wagt sanksiýalaryň aşagyna düşenler subut edýärler. Hmm. Düýn baýlygy dünýä sygýan däldir, bu gedaýdyr. Bir iki däldir, ýüzläpdir. Türkmenistanda Döwlet gurluşy dogry gurulman bu zatlar işläp bilenok. Şonuň üçin döwlet gurluşy gerek. Döwletçilik diýip bir neme bardyr. Onuň ýa-da liýakat diýilýär-de. Onuň gapdaly bilen ahlak dikelýändir. Din döwletden aýrylmalydyr. Akyl, bilim öňe geçmelidir. Döwlet akyl, bilim bilen dolandyrmalydyr. Türkmen 30 ýylda ylyma, akyla nämä berilmeli puly köl urup ýere sokdular. Şor basyp ýatyr. 8 milliard. Ýa-da Aýwazada plan zat gurýan diýip neme edip ýörün. Ýeke turist ýok. Samolýot uçanok Türkmenistana. Hmm. Bilim, bilime baran pul barmy? Şo tora. Onuň men ýa rektorlar, prorektorlar, dekanlar zatlar diýdim-de. Ne şu zatlary mendenem, Kemine sendenem, ýa-da biz ýalaklardanam has öň, has çuňňur bilmeli adamlar şol adamlar Kemine. Şoň üçin şolar günäkär. O bilip, o jahil nesil ýetişdirmek bu bedeli bardyr. Nemesini sizden halk sorar. Soramalydyr. Bir topar ýa-ni iň soňkusyny e, üýşürip size para berip diplom alan adamlar bar. Müňläp, müňläp. Siz şolaryň eline düşensoň sizi näderler öýdýän şolar. Ömürlerini köýdüren adamlar bar. Ony yzyna-da dolap bolanok. O bilim diýilýän zat ýaş wagtyň alynýar. 50-60 ýaşansoň öňürip neme edip bolanok. Dutar göýrüňde çaljakmy diýlen ýalak deme barýar-da. Ana, ýoldaş rektorlar, prorektorlar. Siziň günäňiz ol Berdimuhamedow, o Muhammedow bu diýýärler ol siziň günäňiziň çägi demesi ýok. Gözüňi getiribem bolanokda eden zadyňy. Özem birinji düşünmeli. Ýa adamlar siz şuňa päsgelçilik bermeli adamlara siz. Siz diňe şu adam tägem sesini çykaramok. Onam görýär. Onam hasaba gatýar. Bu güne çenli siz ýa üstüňize ýorganyňyzy çekip, otluňyzy ýykap ýatyrsyňyz. O siziň iýeniňizi içeniňizi burnuňyzdan getir halk. Etmelidir. Hak, adalat nemesi bu. Biziň bu türkmeni ýetirilen ýer o kemine türkmen gutarypdyrlar. Biz şuny ýöne ýamaşka dikeltjek bolýarys. Bir üç nesili ahlak nemesini, bilim nemesini ýok edilensoň. Ýörite gutarmaly diýip baba gutarypdyrlar. Ýalňyşlyk däl, ýalňyşlyk däl, ýörite. Niýet belli. Şonuň üçin terrorizm diýýäs-de biz muňa. Bulardan indi şu wagtky ýa-da neme edip ýören, gägirip ýören bar-da garyn doýrup. Bäş aý neme edip ýörenler. Sizden o türkmeniň dowamy üçin nesilem gerek däldir. Siz şoňa düşüneňzok. Biz otrisatel intellektden öňüni almaly. Ýerbetden ýerbetini neme edip biziň näme nemämiz bar? Siz türkmeniň ähli nemesini bozduňyz. Sütünini köküne palta urduňyz. Özem o düýnki bu millet däl bu. 4000 ýyl taryhy bolan bir milleti. Ýok edip bolmajak nemäni. Bular ýalak nemeden has agyr diýemeleri başyndan geçiren millet. Bitirdiňiz. Siziň eden zadyň şol. Özüm näme üçin? Bir siz bir buň bilen bir üýtgeşik neme dä bolmady. Näme nemesine? Şu edýän nemäňize alan gazanjyňyza degýän zatlar şu zat. Hudaý saklasyn, ýöne bunu düşünmän samsylyga salyp, o ýüregiňi agyrtman Ýaşap ýörenlerem bar-da. O-da bir hasap, sebäbi bu zatlary adamy düşünýän adamyň beýnisi nemesi götermeýär. Saglygy. O-da ar-namysly bolsaň. Şonuň üçin hem döwür bir ibneleň döwri boldy-da. Men bagyşlaň meni, men şu sözi kän ulanýan bolýan. Bulara çöp düýbi bir topar neme. Men şulara seredip özüme şular türkmen bolsa men türkmen däl-de. Bular ýaly türkmen geregem däl. Şular ýaly millet bolanyny bolman geçsin. Ony neme edip görmeli däl. Bu zatlary adyny tutup aýtmalydyr. Ýaňky adyny tutman sypaýyçylyk edibem kän gezildi-de. Ýöne netije bitdigiçe-de erbet. Sapar aga, alma çüýränden soň alma bolmakdan çykýandyr. Ýok. Olar türkmen nemesinde görmeli däl, ýaňky bu şo topraklaryň adamy hökmünde görmeli däl olary. Görülmeli däl. Biziň milletimiz akyl biziň başga nemämiz ýok. Biz şol nemä geçmeli. Biziň milletimiz akyl baýlygymyzam, nemämizem, edebimiz, tertibimizem akyl, bilgi şo bolmaly. O biriniň gözi gök eken ýa biri ot eken, bu kenem däl. Dil bolsa milletem bolýandyr. Diliňi işlärsiň millet bor. Siz ýalak bir topar ibne çykandan bolman geçsin. Özem ene şolar kemine bunu göz üçin edýärler-de. O arly namysly adamlar o milli duýgusy bolan adamlar, o zehinli, nemeli adamlar ýörite köýdürýärler. Bir topar ibnänem ýaňky ýokaryk çykarýarlar-da. Şolaram ýaňky gägirişip, pul seçip neme edip ýaşap ýörer ýaly etdiler-de. Ýörite diýerler-de. Wagtlaýynam bolsa şeý diýerler-de. Ine, ekranlara seredip göräýiň, şolar iki şaýa degýän adamlar däl köpüsi. Tohumyny alanda-da şonda alar köpüsi. O nirde bir ýaňky, ýaňky çöp düýbi neme bolsa şony. Ministrem edip ýörler. Neme edip ýörler. Gaty geň. Kemine men ýaşamaly bolsa-da şolar ýaly adamlaryň içinde ýaşabam bilmeýän. Ýok, olaryň indi. Möhletem doldy-da, olar indi Türkmenistanda bundan soň olaram ýaşap bilenok-da. Düzedibem bilmeýärler. Ýok, neme, şuny hiç zat diýmäňde-de, ýagny şu wagtky nemäni gollaňda-da şular düzedip bilenok-da. Bu neme ýa gutardy. Şoňa-da düşüniň adamlar. Şu wada ne giden obalary taşladylar-da. Taşlanan obalar-da. Aýlanyp göräýiň. Biraz gaýratyňyz bolsa, bir kamera alyp adamlara wideosyny görkezäýiň. Bu ýalan zatlar däldir. Şu Aşgabadyň merkezinden başga ýerler taşlanan nemeler diýilýär. Ýöne taşlanan şeýle. O sizem o köpüňiz o taýdan taşlap ne ýurt daşyna çykansyňyz. Eliňizde dokumentsizdir. O sebäbi sizi şo taý dar bolar ýaly etdiler-de. O iş bolmaz ýaly, hünär bolmaz ýaly. Bir zat edip bilmez ýaly. O etseňem ýöne üstüňde bir topar it bardyr. O üstüň Lenç ederler. O korrupsiýa näme? Hudaý saklasyn. Ony ýörite diýerler. Ol taşlap gidýäňiz gitmeli mejbur. O siz şol çykarylyp, ol yzyna kabul ediler öýdýärler-de. Sizi kabul etjek adam ýok. Ony düşüneňzokmy? Ýa şo zatlar. Ýa daşynda 2 million adam bar-da. O hepdede bir sapar 250 adam samolýot äkidýär. Ol 2 million nädip daşyny sen göz öňüne getirip bilýärmiň? Hepdede bir sapar. Stambula bir sapar. Ýok, günde günde 4 sapar bolanda-da bir Günde 10 sapar bolar ýetenok. Üç ýarym, üç ýyl gerek. Günde 4 sapar bolsa. Mümkin däl. Şonam ýaňky propaganda edip ulanyp ýören nemeler bar. Hmm. Da ýörite diýerler. Ha bu ýaňky e, nemäni balony çişirýärler-de. Balon näçe köp çişse, şonça-da balon diýenim şar-da. Şonça-da güýçli ýarylýar ol iň soňunda. Indi ýene kemine bulaň esasy hossarlaram gitdi-de. Orsýet gitdi. Ol ýaňky bir zat bolup galar öýdýär ol ýok. Orsýet ýaňky mundan aňryk ýaşama nemeden gaty sorag alamatdyr. Orsýet diýlen döwleti ýene dört-bäş ýyldan bilmedim. O döwlet hökmünde o görülermi? Eýýäm Orsýeti terrorist döwlet hökmünde kabul edip başladylar da şol näme orta çykdy. Sebäbi edýän hereketleri doly gabat gelýär terrorizme. Orsýetiňki. Ýaňky Baýden aýtdy, Estoniýanyň aýdanyny bilýän. Kabul edilýär, sebäbi nemede-de edil şonuň ýaly, meselem Finlýandiýa o girjek diýýär, o girse Näme diýýärdi? Terroristden şo taýda-da sud edýärdi. Sen goşulyşmaly däl. O döwletiň aljak kararyna. Nämemiş öz howpsuzlygymyş-da, ýöne Finlýandiýa näçe ýyldan bäri saňa hüjüm edenok-da. Sen hüjüm etdiň. 200 müň sany esger öldi, ýaňky orslaryň. Esger öldi şo taýda. Hüjüm edip alyp bilmediler ýöne. Biz indi öz soragymyza dolanyp gelsek, ýaňky demäni tamamlamadyk-da. Hawa. Ýerli hökümetler öz nemäni hökümeti eline almaly. Ähli Türkmenistanyň hemme ýerinde. Aşgabady blokada almaly. Merkez bar. Ýa siziň soltanyňyzyň oturan ýeri bar. Aşgabat. Şo taý ýeke kile pomidoryň soganam geçmeli däl. Hiç zat geçmeli däl. Aşgabady doly ýa öň Aşgabady sizden blokirde eden bolsa siz özüňizden blokirde ediň Aşgabady. Öň obrtlaryň maşynlaryny Aşgabady görenoklar ilkende. Adam salanoklar. Oblastlardan, welaýatlardan gelenler. Bir Aşgabat bir üýtgeşik deme ýaly. Oňa üýtgeşik bolsa şuny blokada alyň. Şu taýyk hiç zat geçmediler. Nädip oňýan bolsalar oňsunlar. Şu özleri näme eden bolsa şony etmeliler. Onuň ýerli hökümet ýuwaşlyk bilen öz güýjüne girip başlar. Onuň näme etmelidigini biz dowamly ekranlardan berip ýörüs. Bunu dowam hem ederis. Hasam anyk, açyk neme ederis. Öz hojalygyňyzy şeýdip dikeltmeli bor. Ýurdy özüň dikeltmeli. Biri edip berip bilmeýär. Etjek bolsa bolanok. Ne Owganystan mysal size. 2 trilliondanam gowrak näçe 15 18 ýyl 20 ýyl 20 ýyl diýeli ha. 20 ýyl. Özem güýçli dünýäde iň güýçli döwlet şoňalara kömek etjek bolup şol ýaly çykdaýjyly şo taýda 20 ýyl zähmet çekdiler. Çykan günüň ertesi ýene dönüp Ýerli halk şoňa düşünmese, islemese bu zatlar bolmaýandygyň subutnamasy şol. Biz Amerikadan güýçlem däl, akyllam däl. Ýöne goňşymyzda bolan zady görüp otyrys. O dünýede bolýan zatlaram görüp otyrys. Siz öz hojalygyňyzy dikeltme nemesine, düşünjesine gelmeseňiz, öz obaňyzy dikeltme nemesine gelmeseňiz, bu zatlar amala aşyp bolanok. Gynansaňam, ildeşler, biz bu zatlary siz bilen etmeli. Siz üçin etmeli, men üçin däl. Men ne aýdyp otyryn? Men siziň araňyzda baryp ýaşap biljek adam ol däl. Bu ýaşdan. Bu görüp neme edip ýören zatlar, başymdan geçiren zatlar. Sizi öwrenip, o nämedigini bilensoň, men ýene-de siziň araňyzda baryp ýaşamam, meňem bir ullakan nemämiň ýokdugyny aňladar. Ýöne men watanym, men türkmen men. Men size kömek etjek bolýan. Men bilýän. Size niresinden kömek etmelidigini, nädip etmelidigini, näme etmelidigini. Ýeke men bilemok. Bir topar ýaş adamlar bar, oglanlar bar. Olar hem düşünýär. Biz düşünýän adamlary bir ýere jemleýäris. O bilmeýän bolsa öwredýär, bilýänleri çagyrýar. Şolara leksiýa berdirýär. Şolar biz bilen ders geçýär. Bilýän bolsa biz gürrüň berýär. 2,5 ýyl biz şul işleri edýär. Adam taýynlaýar. Düşünjek. Düşünýänem bolsa düşünme. Şoňa ymtylýan adamlary lezzet arassa adamlar bir ýerik nemedi. Şolardan bir çekirdek ýagny gor gor ýetişdirýär. O türkmeniň goram gutarypdyr. Ýa ony nemedi. Bir ýeriňizi ýazyp alyň. Ýa türkmeniň hamyr maýasyny dargadypdyrlar. Hakykatda. Iş edip. Siziň eliňiz bilen öz. Gynandyryjy ýeri şo taýy. Buňa da namys edýän türkmenem bar. O da ondan hem beter gynanç. Ýene-de şu Eýran, Owganystan nemede, ýagny bilimi nemeleri ýeterlik bolmasa-da aňyrdan gelýän milli nemeleri galypdyr-da. Türkmençiligi bar. Hawa. Kän gowy-da. Gönezlik şu. Siziň gönezligiňiz hem gidipdir. Bu zatlar agyr zatlar. Ýöne hakykat bilen siz islese islemese ýüzleşmeli bolýar. Şunuň bilen ýüzleşmän aňryk ýöräp bilen. Siziň çagalaryňyz bardyr. Ýüzlerine zatlaryny serediň. Ne gözel çagajyklar. Şolaň gelejegini siz sesiňi çykarman ýa gorkýan diýen ýa-da başga bir nemeler bilen şolaň gelejegini siz ýok edip otyrsyňyz şu wagt. Eliňiz bilen. Bu zatlar bilen ýüzleşmäle-de gaýratyň çatar. O akyl hem diýmäýin. Köpüňiň gaýratyňyz çatar. Ol binamyslyk neme bolupdyr-da? Ýa-ni Däp bolupdyr. Däbe öwrülen ýalak bolupdyr-da. Binamyslygam däp bolar, bolupdyr ýöne Türkmenistanda. Gorkýan diýmäni hiç zatça-da görenok-da. Ullakan adam gorkýan diýýär. O nädip bolup bilýär? Türkmen türkmen däldir. O türkmen bolup bilmeýär. Gorkýan bolsa o ýaňky 20 müňläp kimden gorkýar? Bir topar ibneden gorkýar. Ol ýöne bir nemeden gorkýanam bolsa. Sapar aga geçen itden pişikden gorkmuş şulardan gorkma diýip. Dogry şol. Ol e, dünýäni göçüp gezip ýören halk e, bir nemeden gorkýan diýme gaty gülkünç. Gorkýan diýýär-de. Soňky wagtlar kän aýdylanok ýöne. Öwredilen de söz, o gorkýan, aý gorkýas, o çagamyz bar, ýene bir zadymyz bar diýýär. O çagaň bar bolsa gorkmaly dälä. Bu haýwan çagasyny goramak üçin elinden gelenini edýär. Bir guş. O guş neme bilen? O möjek bilen uruşýar şu ýumurtany, jüýjäni goramak üçin. Haýwança-da ýok bolýar-da. Ýo, iň gorkak ne guş kepderi-de. Şolaň çagalaryna ýa ýumurtgasyna elini uzatjak bolup gör. Hmm. Bilmedim, e, düşündirip bildimmi, kemine bilmedimmi? E, o Ýok, düşnükli. O ýaňky düşnükli bolsa sorag beriň, men, men jogap bereýin. Ýa, ildeşlerine sorag berip bilersiňiz, ýaňky tema boýunça ýöne temanyň daşyndaky soraglary okamakçy däl men. E, tema degişli. Ýaňky ýerli hökümetler güýçlenmeli, häzirden döredilmeli. Ýaňky terrorist nämäniň o soltanat döwrüni gut neme etmek üçin, bitirmek üçin. Şolaryň döwri bitmeli. Şeýdip biz ýaňky kän ýitgisiz döwlet nemesine geç neme diýýär-de, soltanaty ýykýar. Bolmasa Ukrainadan hem beter uruş bolmaly, iç uruş çykmaly. Biz ony etmekçi däl. Şonuň üçin bu parahat ýoluň bir nemesidir. Onnoňam düşünje, onuňam özüňiz özüňiz üçin edýäňiz. Siz edýäňiz, hojalygyňyzy özüňiz dikeldýäňiz. Ýurdam siziňki bolýar. Bir gelmişeňki däl. Topragam siziňki. Watanam siziňki. Siz şu wagt watansyz bir ýaňky nemeler ýalak bir millete öwrüldiňiz. Gynansagam watansyz bir millet. Şolaryň indi iň aktiw bölegi-de daşynda eli dokumentsiz. Bu 20-nji asyrda pasportsyz. Indi şo ýagdaýda-da, ýagny şu bir ýigit gürrüň berdi-de, şu pasportlaň pul ýasaşyny korrupsiýaň güýji bar. Şo siziň şu kynçylyk demäňizdenem blankasy üçin 5 lira, 10 lira. Ýene bir dokumentiň üstüne dokument 200 dollar, 300 dollar, ýene näme. Şoňa urupdyrlar. Özüm hiç biri gerek däl. Şol edilýän zatlaryň bar. Hiç dem gerek däl bu zatlar bolmaly. Elektronik bir döwürde ýaşaýas. Elektronik döwürde. Pasport zakaz berýän. Blanka doldurýarlar. Elektronik döwürde seniň pasportyň nomeri bar. Eliňde surat hemme zat deň gelýär berýäň. Işlenmeli. Bu nähili? Bize-de jezalandyrar ýaly adam gerek, o etsinler. Etsinler hawa jezasyny. Näme edip biljek bolsalar gatlanyp. Ýöne o daşyna çykanlaň 70-80 prosenti yzyna dolanjak adamlaram däl. Ony görýäs. Oňa-da nemämiz bar. Aklymyz ýetýär. O çagalaryny zatlaryny taşlanlaram bardyr. Näme boldy şo bolsun diýip. Maşgalasyny taşlanlaram bar. Ýöne gitjekkä bärde. Bir ýerde dynç galar neme diýen nemeler. Gaty kän. E, mümkin däl. Türkiýeden nirä ilişjek? Mysal üçin. Niresine ilişjek indi bu sagatdan soň Türkiýäniň dollary geçdi 16-yny. Ine ýaňky şu türkmeni şu ýagdaýa getiren adamlar bar-da. Indi şolary ine sürgün ederis bolýn, nädip ilişmelidigini şolar görsün. Ony ýöne Türkiýe ýalak bir normalny ýurdy-da däl. Afrikanyň bir iň nemeräk gemesine şo taýlak sürgün edilmeli şular. Köpüsi. Ine daşynda gezip ýörenler bilen şo içindäkiler hökmürowanlar ýerini çalyşmak. Şolaryň çagalysy şu bolar. Eline-de şu 2 aýlyk, 3 aýlyk pasport bermeli. Görsünler. Şu halky ne ýagdaýa salyp. Ody özüňize-de basyp görüň. Oho Sapar aga jemläbem bileris eger. Bolýa Zemine köp sag bol neme sorag berdiň gürletdiň. Ildeşler ine şunuň ýaly bir neme mundan soň näme boljagy görnüp dur. Şertler agyrlaşýar gitdikçe Türkmenistanda ondanam agyrlaşmaly. Türkiýedäki ýagdaýlary görýäňiz. Ine bundan soň diňe elektrige, tebigy gaza we ýene beýleki zatlara durman bahasy artar. Ýa-ni Türkiýäniň gürrüňini edýän-de. Siziň hem ýagdaýlaryňyz şonuň bilen baglanyşykly bolup, gitdikçe agyrlaşar. Sebäbi dollara bagly, resurslara bagly, resurslaryň hemmejesini satyn alýar Türkiýe daşyndan. Umuman aýdanda Türkiýe bizden Türkmenistan bilen deňeşdirende 12 esse garyp bir ýurt. Bir zada garaşmak ýalňyş. Türkmenistany düzeltsek hemme problemalar çözülýär. Gelmişekleri ugratmaly. Bu meniň pikirimçe bir uruş, söweş, söweş ýagdaýyna girýär, uruş ýakyn wagtlarda girmeli. Kime garşy diýip sorasaňyz, uruş gelmişeklere garşy, orsa garşy. 130 ýyldan bäri ýakamyzdan aýrylmaýan orsa garşy uruş. Şolaryň oba getirip goýan gelmişeklerine garşy. Ýa pikir etmäň, oba Gurbanguly e, bardyr bu zadyň içinde diýip, ýok, Gurbangulam e, ony prezident edip goýupdyrlar, ýöne olam taýak iýýär. Köşkde. Taýak iýýär. Ýa aýdym aýtmasa taýak iýýär. O ahranasy diýilýän neme, olar gaz turbany saklaýarlar. Gurbangulyny saklaýandyr öýdüp neme edip ýörme. Hmm. Siz gazyňyz şoň üçin hem gaz siziňki däldir. Gazdan gelýän bir köpük görýäňizmi? Hawa. Nebitden hem şoň Hawa. E, şonuň ýaly, umuman biz e, nemämiz şol bolmaly. Urşuň manysy şoldur. Urşuň manysy orsy O gelen ýerine ibermek, o soň ýuwaş-ýuwaşdan bizden alan zatlaryny yzyna almak. Şoňa-da güýjümizem ýeter, aklymyzam ýeter. Ors ýalak millet, millet nemesinde däldir. Olaryň bir döwlet gurmaga bir mümkinçilik berlipdir-de. Ýogsam tebigy şertlerde olaryň döwlet gurmana nemesi ýok, akyllary ýokdur. Ýaňky iň bolmajak milletmikän diýen men. Ýa o neme hiç sözlerinde nemelerinde de neme ýok. Gaty aşaklyk ýa uruş döwründe de öz düzgüni bolýar-da. Şol zatlarynda da neme eken gaty aňlaşylan, gürleşilen nemede, sözüni tutýan nemede däl. Ýalan, ýalançy. Hemmejesiniň tersini edýän neme. Ýalançy o. Däl, aňyrdan gelýän neme. Ýalan, ýalan bilen ýurduň içinde ýol alýarlar-da. halkara nemesindem ýalan bilen alarysmyka, ynanarmykan diýýändirler. Ahlak ýok, ahlak ýok, şoň üçin şeýle kemine ahlak, ahlaksyz nemäň üstüne hiç zat dikelip Gurulýan däldir. Hawa. Onda Sapar aga sag boluň, ildeşler. Size-de sag boluň, gijäňiz rahat bolsun. Ýene-de gaýrym nemeden bolsak bagyşlaň, o janymyz durman diýýä, ony diýmänem bilýäs, bu zatlary aýtmanam bilýäs. O edil maňa gerek zadam däl kän diýende, edil sizden kän gerek däl-de maňa. Ony ýöne düşünensoň nemäni saklabam bolanok ekende. Ýöne mümkinçilik bar, özem şu mümkinçilik belki-de soňky mümkinçiligiňizdir. Bolmasa-da bu millet ýitip gidýär. Millet millet bolup bilenok. Ýa hamyr maýa tozapdyr-da. Bu çyra bilen gözläp gor edinmeli, bir çemçe bolsa-da, şondan köpelmeli. Mundan aňry şeýleräk ýagdaý. Bu-da agyr neme bolmaly. Bir ýaňky synag taryhyň bir nemesi bir geçiş nemesi. Şu synagdan geçip bilsek millet bolup bileris. O ýaňky neme uruş käte milleti birleşdirip millet edýändir. Ýa Ukrainanyň nemesinden mysaldyr. Ukraina şu 24 fewraldan öň ukrain milleti bir bir millet diýip näme etmek kyndy da. Şu wagt bir millet boldy şu. Uly millet boldy. Bunu ýeňip bolmaýar, ýok edip bolmaýar. Biziňkem uruşdyr şu, hakyky söweşdir. Bizem ýa şu ýerli hökümetler gurup, şulary blokada alyp neme etmek, bizi birleşdirip biler. Bizi ýene-de öňki millet ýagdaýymyza getirip biler diýen umydymyz bar. Ýa onam aýdaýyn. Şuny ulanyň. Bu-da soňky şantlaryň biridir. Bular ýalak deme, ýagny şu wagt şertler, içki, daşky şertleriň hemmejesi türkmene bir biraz gaýrat ýetdi. Çykalga nemesi goýupdyrlar. Yş. Şuny türkmen peýdalanarmy, peýdalanmazmy? Ony wagt görkezer, ony ýöne biziň şular ýalak nemämiz bar. Ýokardanam Taňrymy, Allamy, tebigatmy bilmedim, garaşyk edip, şu şertleri döretdi. Şularyň hojaýyny bar, ine, Orsýetde. Şony ine şu güne getirdi, dargatmady neme. Içki şertler şonda. Koronasy, maronasy hemmejesem şu şu türkmene kömek. Ine, Eýranda-da ne üýtgeşiklikler boljak ýalak bolup dur. Owganystan şonda Bu zatlaryň hemmejesini biz ýuwaşlyk bilen düzedip, şu region üýtgeşik bir regiona, ýagny başda gürrüň beren nemäme derejesine ýetirme mümkinçiligi bar-da. Muňa biraz akyl gerek. O akylam ýok däl. Bar. Ýöne şu guly gulçulykdan çykarmak şolara galýar-da özlerine guluň. Gul şony islemese gulçulykdan çykmany taýaklap çykaranyň bilen ol netije ýok. Şeýdip gutarsak dägilek o kemine mene. Dogry Sapar aga. Hawa. Sag boluň ildeşler. Sag boluň. Hawa Sapar aga sag boluň ildeşler size-de.